Lebap vilayetinde häkimetler ilatyň orada tutmak ýaly dini däplerine hem goşulyp, bu çäräni döwlet propagandasy üçin ulanýarlar. Idara kärhanalaryň ýolbaşçylary büdjet işgärlerini agyz beklemäge çagyryp, bu dini däp desurda arkadagyň, ýagny öňkü prezident we häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň waspyny ýaýwanlandyrýarlar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 14 martda Sebitden maglumat berdi. Suhepde Türkmenawat şäherindäki idara kärhanalaryň ensemesinde ýolbaşçylar işgärler bilen ýygnaklar geçirdiler. Olarda agyz beklemegiň wajipligi bellenilip, bu dini party berja etmekde raýatlaryň arkadagdan görüldi almalydygy nykdaldy. Dip ýygnaklardan habarly ýytybarly çeşmämiz gurrun berdi. Adatlykda bu ýygnaklaryň haýsy idara kärhanalarda geçirilendigi barada maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ýetirmekden saklanýar. Ýurdun konstitusiýasynyň 1-nji maddasynda Türkmenistan demokratik hukuk we dünýäwi döwlet diýilýär. Şeýle-de onuň 41-nji maddasynda her bir adamyň özüniň dine garaýyşyny öz başda kesgitleýändigi, onuň ýeke özü ýa-da beýleki adamlar bilen bilelikde İslam dinine uymaga ýa-da hiç bir dine uymazlygy haklydygyny ýytalýar. Muňa garamazdan häkimetleriň ilatyň dini däp desurlaryna goşulşmagy, hatda raýatlary orada tutmaga çagyrmagy we munyň çäginde arkadagyň waspyny etmegi büdjet işgärleriniň ençemesinde nägilelik döredýär. Agyz beklemek adamyň öz şahsy dini ynanjynyň bir görkezijisidir. Bu gün döwletiň propaganda maksatda dine gatşmagy we arkadag waspynyň çäginde diniň dile getirilmegi işsizinde raýatlaryň din ykdykat erkinligini goramagy däl-de ýurtda dowam edýän ähli umumy arhaizmçylygy, könüçiligi, asy konservatizmi güýçlendirmäge gönükdirilendir. Dip Türkmenawatly büdjet işgäri aýtdy. Büdjet işgärleriniň ençemesi anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda idara kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň şeýle çykyşlary we çagyrşlary mundan ozalky ýyllarda etmändigini aýdyp, munyň birinji gedek ýüze çykýandygyny hem bellidi. Pragada ýaşaýan we dini işleri bilen gyzyklanýan türkmen ýazyjysy häkimetleriň nowatdaky propagandanyň çäginde ilata arkadagy görüldi görkezmegini, olaryň döwlet başlytany Serdar Berdimuhammedowyň kakasyny beýige götermek, mukaddesleşdirip görkezmek synanşyklary häsiýetlendirýär. Meselem arkada gaýdaly ýurdun bir peýgamberi aly bir zat, onuň ogly Serdar bolsa ýurdu dolandyrýan prezident. Ýagny ol prezidentden hem ýokurdaky bir ruhy güýç hökmüne propaganda ediljek bolýar. Ýöne ony din bilen baglanyşdyrmak gaty nädogry, sebäbi din aýratyna mine orada günleri agyr beklemek, namaz okumak, şu zatlaryň ählisi dine Allah'nyň razyligi üçin edilýär. Riya bolly köpüň okan dogasy Tanrı hiç birinden bolmady razy diýär. Magtumuly. Riya ýagny göz üçin edilýän, bir siýasat üçin edilýän zat. Ony Allah halamýar. Dip türkmen ýazyjysy aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lewabyň häkimetlerinden şol sanda din işlerine seredýän edarasyndan tesvir alyp bilmedi.